Salam hormatly vatandaşlar. Türkmenistan'da 30 yıldan gowrak wagt bäri güýçli awtoritar diktator rejim dowam edýär. Diktatorlar öz prezident wezipelerinden ýa-da aýaklaryny garwa direp çykyp gidýärler, ýa-da prezident wezipesini çağalaryna miras hökmüne goýup gidýärler. Türkmenistanyň diktatorlary konstitusiýany, kanunlary, Türkmenistanyň gol çeken we boyun alan halkara şertnamalaryny güdük bolýarlar. Diktatorlar Türkmenistan'ın içinde geçirilen saýlawlarda saýlaw seslerini ogurlaýarlar ve ogurlan seslerini dayanıp öýlerini prezident belleýärler ve onu bütün dünya jar edýärler. Saýlawlardaky ses ogurlugy esasanam halkyň içindäki kiçi möçberli belli bir adamyň üstü bilen ogurlanýar. Mysal üçin, mektep molimlary, mektepleriň ýolbaşçylary, häkimlikdäki işleyen adamyň üstleri bilen saýlawlarda halkyň sesini ogurlap, şol adamlar hökümetin başında durun adamın istegini kanaatlandırýar. Mektep muallimlerinin, bilim ministrinin adamları soňunda wagt biz zat çözemde yok, bize görkezme berildi. Bizim başka çıkalgamız yok. Biz saýlawlarda halkyň seslerini ogurlamana mecbur bolýar. Bolmasa bizi işten aýýarlar. Biz hökümete bu boşlu adamlar diýip öz edýän jinayetlerini aklajak bolýarlar. Käbirýarlyklar bolsa nämemiş biz Türkmenistanyň geljegi üçin iş edýär diýip saýlawlarda pripiska edip halkyň seslerini ogurlaýarlar. Olar öz ýallyk hereketleri bilen diktatorlar gowlaýarlar. Şu ýaly adamlara dayanıp diktator öz siýasatyn ýöredýär. Diktator daş töweregini paraxor, emellar we ýallaklar bilen gurşýar. Türkmenistanda kurulan diktator sistemasy köne 80-nji ýyllardaky döredülen postsovet sistemasydyr. Egerde Türkmenistan şunkunna köne 80 ýyllardaky siýasat sistemany ulanyp gelýän bolsa, onu diýmek Türkmenistan siýasat ulgamynda da öňe gitmendir. Gaty ýyza çekilipdir. Sizin bilişiniz ýaly, Türkmenistanyň diktatorlary Gurbanoğlu we Serdar Berdimuhammedowyň halkyň arasynda hiç ýyl awraý we gowlaw ýok. Onun daşında 10% korrupsioner hökümet işgärleri we emellarlary we ýallaklary hasaba almalylar. Sebebi egerde hökümet başçylygy birden çalışaýsa, ýallaklar we emellarlar hemmesi bilelikde täze ýolbaşyny öýüp, öňe ýallaklap, onu gollap başlarlar. Onu biz Niyaz Fölünde de gördük. Mysal hökmünde Cemal Taparov we Akış Taparov, Onjuk Musayev, Kudratly üçlü beyk Allah'ın Türkmen toprağındaki vekilidir. Bak beyk serdarım Cemşid'in camıdır. Bak beyk serdarım adaletın ganatıdır. bolup bilerler. Diktatorlaryň ýene bir aýratynlyklary olaryň pikirleriniň has goşakdygy. Olaryň ukyplygynyň ýoklugy. Diktatorlar üçin mahsus zat, olar adamlar gorkuzyp, halkyň söýgüsini gazannym diýip öýlerine dürli lakamlar goýýarlar. Türkmen maşy, Arkadağı Serdar we şuňa meňzeş lakamlar. Egerde Türkmenistanlylaryň Arkadağı ba bolsa, onu halkyň 70% näme üçin gaterwet ýagdaýda ýaşaýar we kösenýär. Mümkin Arkadağı bolmadyk bolsa, halk beýle gaty kösenmezdi, beýle kynçylykda ýaşamazdy. Egerde Arkadağı Serdar bar bolsa, onu başga Serdar atly adamlar näme üçin Arkadağı Serdar däl? Ya da özüne Arkadağı diýilýän Gurbanoğlu diňe öz tohum üçin Arkadağmy? Ya da Arkadağı diňe öz ogul Serdar üçin Arkadağmy? Niyazow özüne Türkmen başy diýdirdi. Hakykatdan hem bolsa Türkmen halkynyň başy bolar ýaly korrupsioner, siýasy kezzap Niyazow näme etdi? Gelin siýasy we ykdysady kezzap, ogry, karierist Niyazowyň käbir halkyň garşysynda eden zatlaryna seredip geçelim. 1990-njy ýylyň 20-nji oktýabryna Türkmenistan döwletiniň dönemegine ýene-de bir ýyl galanyna ýeke-täk dalaşýarly saýlawlar geçirip döwletiň prezident wezipesini ogurlady. Türkmenistan'ın halkına vefalıklı hizmet etmeyen, Türkmenistan eserinin prezident hükmünü, benim üstüme yüklenen belirli borçları az büroklarının yerine getirmeyen, Türkmenistan eserinin konstitusiyasını hukukta berza etmeyen, Türkmenistan eserinin devlet özgürlüğünü, građanların hukuklarını ve adaletlerini korumağa sabırlı önümüzde kasem ediyorum. İkinci, halk maslahatı diýip bir kanun organ döredip, onun içine 2500 yallak adamlar bellep halkyň istegi diýip
2500 yallak adamların istegi boyunça bir kanun ýagdaýda özüni ömürlük prezident etdi. Türkmenistanyň yerine ýetiriş hökümet dälle eýtem, kanun çykarış, meclis we adalatda gorýan kadyet, döwlet guruş şahalaryna halk maslahaty üstünden dolu öz kontrolüne geçirdi. Üçüncü, Türkmenistan içinde özü entek, dirka, özüne ve en atasına 6000 oğulay şekil koydurdu. Bir näçe etrap ve dayıhan birleşikleri köçelerin, şäherlerin adyny ýitgedip, özünün ve en atasının atlaryny koydu. Gaçyp ýetişmedik hemme siyasi konkurentlerini türme basyp öldürdi. Opozisiýany düýünden ýok etdi. Bütün dünyanın üstünden güldürüp, idiot kanunları çıkarıp, dünyada psikitadan kirleti giden diktatör adyny aldy. Türkmen halkyny bütün dünyadan kesip, hemme husus maglumatlar beriş teriştilerini yaptı. Türkmenistanyň pullaryny milyardlap, uğurlap, Ýewropadaky öz ikçagyna goýup gitdi. Murat atly ogly kazinolarda 100 milyon dolarlap halkın pulunu utulup kepçekip gezdi. Niyazowyň gyzy Londonda, Germaniýada, Gollandiýada milyard dolarlyk binalar alıp häzirem hediletmiyor. Türkmenistanyň intelligensiýasyny dol ýok etdi. Teatrlar we husus mektepleri, universitetleri yapdy. Dine özüni öwýän hökümet propagandasyny ýürütdi. Bizde entek ösmedik halkymyzy bilim tarapdan dolu garanka saldy. Ruhnama diýilen kitap ýazan kişi bolup, bütün dünýäde özüni tanıtmak maksady bilen ruhnamany dürli dillere tercüme ettirip hemme döwletlere ýaratdy. Daş döwründäki dine yallaklar we emeldar adamlary üýşürip, onam hökümet siýasy diýip alan etdi. Türkmenistanyň merkez telewiziýasynyň üstü bilen geçirilen ýygnaklary öküzüp, şol ýygnaga biýgüne ýa-da tehelçe güne eden adamlary bütün dünýäniň öňüne mashyr edip, olaň mertebesini gaçyryp, ruhlaryny düşürip, halky gorkutup, halkyň ruhuny, mertebesini, moral derejesini dolu düşürdi. Hiç kim siýasata goşulmaly däl, aktiv adamlar dine Türkmen başyny öwýän adamlar bolmaly. Cemiyette başka halkı olmayan ya da halkın arkasını tutyan adamlar bolmaly däl, diýilen siýasaty ýürütdi. Bizim halkymyzdan ilat ýasady. Türkmenistanyna hemme çözütleri özü çözmeli etdi. Türkmenistanyň esportyndan gelýän pullary kanun esasyna Türkmenistanyň merkez bankyna saklaman daşary ýurtda öz hasabyna saklady. Cinayetçi, siyasi we ykdysady Kezzap Niýazow edin janayetlerini aýtsaň ýöne aýdy bermeli. Hormatly vatandaşlar, iň soňunda aýtjaklarym şular. Şol ýaly jinayetler edin soňam Niýazow öz-özüne 5 gedek gahrman medallar bildirip, öz enatasyny öz ýaly halk maslahatynyň üstü bilen gahrman etdi. Egerde bir adamyň enatasy köp ýyllardan ölen bolsa, olaň ogly prezident bolup, olara gahrman at berdirse, onda şol adamyň ogly kim bolýar? Egerde bir adamyň enatasy ölenden soň, köp ýyllar geçenden soň Türkmenistanyň gahrmany bolýan bolsa, näme üçin Niýazowyň enatasy ölmedik wagtda Türkmenistan Sowet hökümeti olara gahrman derece medal bermedi. Niýazowyň enatasyna hiç hili medal berilmedi diýseňiz, ol ýalňyş bolmaz. Sebäbi Niýazowyň ejesi Gurban Sultan ve Niýazowyň kakasy Atamurat Anna Niýazow halka hiç eden zady bolmady. Halka kömek bermedi. Halkyň içinde bir uly awrayan bolmady. Şonuň üçin näme sebäpli Sowet häkimeti Gurban Sultan ve Atamurat Anna Niýazowa gahrman at ve medallar bersin. Elbetde Niýazowdan öň Türkmenistanda bir topar gahrman medallary alan eneler ve atalar bar. Näme üçin Niýazow şol adamlary öz siýasatyna belläp geçmedi? Näme üçin öz enatasy ölenden soň, özü prezident bolandan soň enatasyna gahrman medallar berip, ular Türkmenistanyň gahrmany etdi. Bu siýasy kezzapçylyk dämi? Ýazın kommentariýalarda öz pikirlerini diýin. Indi meniň size bir sorum bar. Jinayetçi Saparmurat Niýazow Türkmenistanyň gahrmanymy ýa-da Türkmenistanyň hemme döwlet guruluş şahalaryny kontrol eden jinayetçi, siýasy we ykdysady kezzapmy? Elbetde Niýazow 1985-nji ýyldan bäri döwletimizi dolandyrýan iň uly siýasy we ykdysady kezzap.
Menin açıkladım. Hak giyitke cemletem ne şunu diýipler. Niyazov entek Türkmenistan döremeke, entek Türkmen halkı adatlygynyň we garaşsyzlygynyň nämedigini bilmäke, entek Türkmen halkı öz adatlygyny we garaşsyzlygyny almaka, eýýem 1990-njy ýylda Türkmenistanda ýekete dalaş şäherli saýlaw geçirip Türkmenistanyň prezident wezipetini, ýagny gurulacak döwletiň başlygyny wezipetini ugurlady. Ol diýmek Niyazov 1990-njy ýylda falsifikasiýanyň üstünden, ýagny pripiskanyň üstünden adamlaryň seslerini ugurlap, saýlawsyz saýlaw geçirip özüni prezidentliğe belli. Türkmenistanyň halkyna wefalykyny hyzmat etmäge, Türkmenistan SSR-niň prezidentliği hökmüni meniň üstüme yüklenen belent borçlar ak ýürek bilen ýerine ýetirmäge, Türkmenistan SSR-niň konstitusiýasyny hukukda berza etmäge, Türkmenistan SSR-niň döwlet öz ýarlygyny, garaşdanlaryň hukuklaryny we adatlyklaryny gorumaga sabaraly öňümizde kasam edýärim. Indi maňaýdym. Saparmurat Niyazov siyasi kezzap mı ya siyasi kezzap diye. Ine seyredin hormatly vatandaşlar. Nähili bizim azatlığımız ve garaşçılığımız elimizden alındı. Geçirilen saýlawlarda bizim seslerimizi falsifikasiýanyň ýagny pripiskanyň üstü bilen ugurlap, öýlerini prezident edip, soňra konstitusiýamyzy depgilep, bizim azatlyklarymizy çäklendirýärler. Hormatly vatandaşlar, näçik bizim halkymyza azatlyk howaýalyk gatýar. Näçin Türkmenistanlylara diktatordan garaşsyzlyk gerek. Biz halk bolup şul iki sany wajyp soraglary düşünmeli. Biz size şul iki soraglary düşünmek üçin ýürüýte birnäçe videolar çykararys. Videolaryň aşagyna ýazyň öz kommentariýalaryňyzy. Bize sizin pikirleriniz gaty wajyp. Hormatly vatandaşlar, bizim videolarymyzy paýlaşyň, bizim kanallarymyza abone bolun. Sag bolun.